Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın derman yarlarının biri. Sahabe-i buzurgvar Peygamberimiz Mekke-i Mükerreme'deki Taif'e gaşin gidenni yoldaş olup giden sahaba. Taif'e varanna Taif'in oğlancıkları, değerlileri, cevalları Peygamberimizi daş bilen, tayak bilen bellep ovadan kovallarına hay değmen, hay vurman, hay değmen, hay urman, hay değmen deyip daş değse, tayak gelse özünü evini oklap ennam cani hususan kellesi yaradan dolan sahaba. Hay değmen, hay urman deyip Peygamberimizin oğlu yalı olup Peygamberimizden 10 yaş kiçi tarihte ona Mahbub-i Resulullah diyen sahaba. Hemme sahabalar Resulullah'ın mahbubi. Her Müslüman takvanı qovuriye. Ama tarihte Mahbub-i Resulullah, Resulullah'ın suyun adamsı diyen neşe sahaba oluyor. Enemiz Hazreti Aişa'yı diyer, bir şu sahaba Peygamberimizin kafasını kaktı. Peygamberimiz sonra men otağımdadı diye. Kafini kakıptır. Peygamberimiz şu sahabanı tanıyıp kafini açıp kucaklap iki kaşının arasından mağrayından okşan sahaba. Vak gelin mi deyip kucaklap iki kaşının arasından mağrayından okşaptı. Cengi Mu'te Rum'nin İslam'ın ertişi Peygamberimizin sahabaları ceng edenini 8. Hicri'de yani Peygamberimiz dünyadan geçmeğinin 3 yıl önce barıp ol Rum'un cengine Şam tarafta emir olup şehit bulan sahaba. Qatti kule oyli ennamının rengi dımgara, burnu oluqan, daşından görüngde adamlığın gözü bilen nakşınna ovadallık yok, emma Resulullah'ın mehbubu olan sahaba. Kule oyli, yüzünün rengi kara, dımgaradı, ve burnu oluqanni, emma Resulullah kucaklap, o mağrayından iki kaşının arasından okşan sahabası. Tek sahabeyi ki adı Kur'an-ı Kerim'de adı gelin sahaba. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın sarahaten hiç sahabasının adı yok. Fakat şu sahabanın adı var Kur'an-ı Kerim'de. Kur'an-ı Kerim'in sarahat metninde hiç sahaban Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali deyip adı yok. Ama şu sahaban adı gelin sahaba. Euzu billahi mineşşeytanirracim. فَلَمَّا قَضَى زَيْدٌ مِّنْهَا وَطَرًا زَوَّجْنَاكَهَا Hazreti sahabi buzurgvar Hazreti Zeyd ibn Haritha radıyallahu anh Peygamberimizin oğlu yalı olup öyünni ululan sahaba. Zeyd ibn Haritha Hazreti Zeyd Allah ona cennet-i firdevs verip Huday Teala hiç olmasa şu zamanın içinde 1400 yıl sonra Münlerce cavan hacı dede Türkmen iyiliğin içinde Resulullah cana arka olan sahabe deyip adı tutulurluğunun hürmetine Huday kıyamatta şunun menen bizi bile estinememedi. Sen adını tutuptuk, sen adını eşitiptik, sana radıyallahu anh dedik, birinlik, hoş olduk, Peygamberimize arka olan sahabemiş deyip şunun hürmetine de olsa Allah üstümüde dünya ve ahir şunun bereketinden yağdırsın. Hazreti Zeyd İbni Haritha
Hazreti Ömer'ül Faruk radıyallahu anh halife wagtynda bir wagt bir kan mal varmış Hazreti Ömer'in eline. Şu yankı sahaban oğluna bir miktar mal veripdir. Hazreti Ömer öz oğluna onunkidan az veripdir. Oham Hazreti Ömer'in oğlu aydıptır, ona menden kan verdin mal liptir. Ey cemaat, Hazreti Ömer näme diýipdir? Wah oğlum diýipdir. Hazreti Ömer yankı sahaban oğluna ki Hazreti Osame olsun, yankı sahaban oğluna ha. Bir miktar mal veripdir, öz oğluna ondan azınrak veripdir. Ohum oğlu aydıptır, ona näme diýip kan verdin, maňa azınrak verdin diýenine Hazreti Ömer aydyptır, wah oğlum diýipdir. Munyň dädesini Resulullah sen dädiňden kärräk gowurardy. Ve munyň özüni senden kärräk gowurardy diýipdir. Näme diýip kärräk bermäýin diýipdir. Wah oğlum diýipdir. Munyň dädesini sen dädiňden kärräk gowurardy. Ve munyň oğluny da men oğlum senden kärräk gowurardy. Näme diýip kärräk bermäýin diýipdir. Hazreti Zeyd ibn Haritha beyik sahaba 8-nji hicri qamarida musulmanlaryň ahir merzinni Rum menen jeňidenni şehit bolan sahaba radıyallahu anh. Emma bir adam dünýeden geçenne odal açyk kamil görüňe geçti. Bir adam dünýeden geçenne Türkmen näme diye iyidi yarasın diye. Bir adam ayrılanna şoň iyidinde qalan vereseleri oğul gydy ya ayrılan adamdan gowrak bolýar. Odal ayrılan adam 5 wagtyna qaýym bolsa, bir 5 wagtyny adan çekilenden qamatdan önçe qaýym hamana. Ya ayrılan adamdan mı gowrak bolýar? Ya hi bolmasa ona Arapla sabiq diye. Ya hi bolmasa ayrılan adam bir gowa adammış. Oğlanyň şoňy iyidin ýitirmeýär, lahyk bolýar. Şo çoba. Şondan gowa bolmasa da şo çoba. Üçlenjisi mahik bolýar. Bir adam ayrılıp gitýär, iyidinne galanlary ne on namazyny, ne on zakatyny, ne garyp gasar gözlemesini, aslan o bername bilen iş ýok. Muňa türkmen ojagyny köredenni. Inni bil adamyň iyidinne galan kim? Hazreti Osame. Peygamberimiz 63-nji mübarek ýaşyndaqa Hazreti Osame näçe ýaşyndamış? 19 ýaşyndamış. Yankı şehit bolan gow sahabaň oğlu haby. Hazreti Osame ibn Zeyd. Allah Osame'den razı olup cennete Firdevs berip Hudaý cennette hemmemiz şola bilen bilesin. Allah'ın hazinesi kandır. Hudaýyň hazinesine bahil olarlyk däldir. Emma Peygamberimiz 63-nji mübarek ömrüniň ahyrynda Safar aýda 63-nji ýaşynyň mübarek ömrüniň ahyrynda Safar aýynda ey sahabalarym diýipdir. 3000 nefer adam teýýar bolsun diýipdir. Rum tarafy jeň etmege makam hesabyny çekden gidin diýipdir. Gaty geň zat hiç kimin pikirine oýundy ýok, Peygamberimiz bu güllerde meriz bolar diýip. Mübarek ömrüniň ahyrdyr diýip. Ey sahabalarym teýýarlyk görüberiň diýipdir. Ve amarahum bil ciddi. Makam hesabyňyz çekin diýipdir. Agyr jeň öňüňizde bar, Ruma gaşyn gitmeli, şo merzleri arassalak gaýtmaly diýipdir. İslamyň ahyry Rumy diýen ýerini saplamaly we arassalamaly diýipdir.
ثم دعا من الغد inni bir 3000 nefer ertiş İslam Müslümanın koşunu ey cemaatler ey cemaatler ey cemaatler koşunun içinde Hazreti Ömer dağda baha koşunun içinde Hazreti Ebu Bekir dağda baha dünyanı heyranı koyup ağızları açıp gözlerini açıp kulakları gerdirip dondurup koyun Peygamberimizin işine kulak asın. Erkeği oluptur. Dedesi şehit bolupdu. 19 yaşı doldurup merd oğlan mertten doğan düşman görse yol başlar. Namard oğlan dinin duşun anlamaz diye maktun oluşan. Osama gelliyin barik deyiptir. 19 yaşındaki oğlunu gelliptir. Mertten doğan düşman görse yol başlar. Namard oğlun dinin duşunu anlamaz diye maktun oluşan. Ey cavan oğlanlar. Ey 20 yaş oğlanlar. Siz bilen yaşmıştık ha. Bizden 15 yaş küçümüş. 40 yaşındaki adamlar. Sen doğru yarın ha. 19 doldurup 20 giren vaktimiş. Ey 15 yaş oğlan. Senden 4 yaş olakon ha. 3000 neferin farmandehisini oturan adam seçecek boluyor. Şu koşunu sürüp kilometreleri geçirmeli. Barıp Rum'a varıp şu taada koşunu kondurup şu tayını saplap yeni izi alıp kayıtmalı. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Osama'nı men yanıma iyi verin deyiptir. Osama kim? Yan dedesini aytmadık mı? Falan cüre dede deyip şon oğlu ha. Ah övrlep aydaylı 19 yaşındaki oğlanı. Hazreti Osama 19 yaşında yan ötön yıl hacdadı da Peygamberimiz gurrun geçtiyen odal 62. yaşın ahirinde Arafat'tan idini övrülüp Mekke bariyaka Osama'nı ardımına koyup diyeti bilen bilegiden sahabaha Osama diyerleri 19 yaşındaki oğlanı ardımına koyuptur. Ya Medine'de bir tofer maridler soramana sırqavlap düşükte yatan adamlar soramana gidenini diyeti atiye eşeğinin idine mindirip Peygamberimiz kardeşi Osama'na akityenmiştik. Şol oğlanha. An Osama radıyallahu anh كان النبي صلى الله عليه وسلم يأخذني والحسن فيقول صلى الله عليه وسلم اللهم إني أحبهما فأحبهما رواه الإمام أحمد. Hazreti Osama aytiye bir gün men otuydım ve Peygamberimizin ahtığı olan İmam Hasancan otuydu. Peygamberimiz ikimiz de kucağına alıp ola oğlu ahtığı bir de yani oğlu yanak ahtığı yanak ikimiz de kucaklap bir kucağına salıp Hudaya men şılan ikisini qovuriyen Hudaya sen neşileri qovur mehabbetini şılara sindir deyip hayır dua edin. Peygamberimizin mına da tarihte Osama ne diye Hibbur Rasul yani mahbubur Rasul Resulullah'ın mahbubu diye. Tarihte iki adam Peygamberin mahbubu deyip yazılıyor tarih kitaplarda. Biri dedesi Zeyd, biri de oğlu Osama. Osama'nı çağırıptır. Merde olan 19 yaşında. Ey cemaat koşunun içinde Hazreti Ömer de uğramalı, Ebu Bekir Sıddık da uğramalı. Yani 19 yaşındaki Osama'nı koşunun başı etse, yerde konuyillise şok olmalı. Namaz okuyillise şonaydan olmalı. Cengi şov ölmeli, adamları şov ölmeli, eve adam şoliyi vermeli.
iyde bir qaytacak bolsa şo qaytmal. Emir farmandeh şo bolmaly. Şo qoşun gidip gelýänçe. Resulullah habar vermeli şo. Bir zat aytacak bolup nama yazmaly şo. Yine urlabaydin farmandehide şona turtupdyrdy. Qoşunun içinde de Ebu Bekir Ömer da vardı. Dünyani edip anlattırıp koyan görürüngde. Dünya boyunca kafir Müslümanı dondurıp koyan görürüngde. Ağzını açtırıp, gözünü açtırıp dondurıp koyan görürüng. Ta kıyamata çeli ummatından yaş oğullara kuvat bolan görürüng. Ey cemaat, mübarek ömrünün ahirine eden işaha. Cavan oğullara, yaş oğullara mübarek, yani Peygamberimiz şundan sonra hiç koşunu hiç yalan iyibirine ahirin iyibirin koşunu haşa. Kullu ömrünü ahirin iyibirin koşununa 19 yaşındaki oğlanı ferman etiptirdi. Ham Osama'nı çağırıptır. Ey Osama, bari gelliktir. Ya Osama, sir ala ismillah ve berekatihi azze ve celle hatta tentehiye ila mevzi'i maktali abika فأوتئهم الخيل فقد وليتك هذا الجيش. Ey Osama, Bismillah deyip oğrarsın deyiptir. Allah'ın bereketi bilen oğrarsın. Ey Osama, şu ulu koşun 3000 neferliğin başı seni koyyan deyiptir. Ey Osama, dädin şehit bolun yerine varyança koşunu sürersin deyiptir. Fa'utihumul khayla. Koşun menen şu taada İslam'ın güýjü wardığını kafirlere kökedersin deyiptir. Hatta tentehi ila mevzi'i maktali abika, dädin şehit bolun yerine varyança sürersin deyiptir. Osama öýüdi de dädesini öldüren adamsyny öldürýär. Şu gidennede. Yine tafşırıptır. Ve esri'is seyra tesbaqul akhbara. فإن أظفرك الله تعالى فأقلل اللبس فيهم وخذ معك الأدلاء وقدم العيون والطلائع أمامك. Zatları evrediptir. Ey Osama, yolla güýmen mersin deyiptir. Habar basım barýandyr. Habar barýança seni barjak bol şeýilleri ekdiptir. Ey Osama, inşaallah piruz bolsaň, basıp gaýsan kafirleri otada ken evlenme deyiptir. Ey Osama, gitşin gelşin öwüňden bir tovar zeriň yol bilýän adamlary sana habar getirer ýaly öwüňden adamlary ýürt sana zol habarlar getirip dursunlar deyiptir. Resulullah can Osama'ny terbiyet berdi. Öwüňden adamlar iyi berdidir. Zol sana habar getirip dursunlar deyiptir. Bolýa häzirçek inni qoşun oğrana qadir. Erti bolupdyr. Panşemme güni. Ey Osama, gel bäri deyipdir. Nayzasynyň ucuna Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam mübarek ömrüniň ahirinde öz mübarek eli bilen bir sargı bilen saryp perçem bejerip gel bir de perçemiň bolsun özüm sana bejerip berýän al eliňe deyipdir. 19 ýaşyndaky oglan qoşuny sürüp alyp gitmeli. Baydağı eline verttir perçemi. Ey Osama, oğzu Bismillah ve fi sabilillah azze ve celle faqatil men kafara billahi tebaraka ve taala. Ey Osama, cenk meydanına gir. Allah'ın yoluna çalış. Kafir olan adamları yolundan ayırarsın. اغزوا ولا تغدروا ولا تقتلوا وليدا ولا امرأة. Qoşunun aydarsın deyiptir. Çağı öldürmesinler. Zenanı öldürmesinler deyiptir. Cenge girmeyen zenana, qarra heley, qarra adam,
olar öldürmesinler diýipdir. ولا تتمنوا لقاء العدو فإنكم لا تدرون لعلكم تبتلون به. Yaş oğlan bolup jiňi hüwetidama diýipdir. Ay jiň bolsa gowy boljak diýme diýipdir. Hemme da diýe. La tatamannaw liqa'a al-adu. Jiň bolsa da diýip jiňi hüwet etmäň diýipdir. Şaýatda bir jiň meýdanyna size agyr ýük bolup imtihana girip basylyp da horlanamaň diýipdir. Walakin qulu Allahumma kfinahum bima shi'ta. Waqfuf ba'sahum anna. Ýöne ýolla doga edersin. Hudaýa sen özüň bize arka bolyp doga edersin. Hudaýa kafirliň zararyny bizden sakla, bizden daş et diýip doga edin diýipdir. Allahumma kfinahum bima shi'ta. Waqfuf ba'sahum anna. Hudaýa özüň nämen arka bolsaň bize nämen sebep edip bize arka bolsaň arka bol. Bu bizden kafirliň zererini daş et diýip Allah'dan dilersin. Ve la tanaza'u fetefşelu ve tezhebe rihukum. Yaş oğlan bize baş bolupdy diýip agzyňyz ala bolamasyn diýipdir. Bir agza wakyp agzy birlik bilen gidip gelersiňiz. Agzyňyz ala bolsa güýjüňiz ellen gider diýipdir. Agzyňyz ala bolsa güýjüňiz ellen gider. Aham bir tofar sahabalar öz aralaryna gurrun edipdirler. Inni jeň diýen goşun ogramakçy ýuwaş. 19 ýaşyndaky oglan başararmykan bir goşun sürmäge diýipdirler. 19 ýaşyndaky oglan başararmykan goşun sürmäge diýipdirler. 19 ýaşyndaky oglan başararmykan goşun sürmäge diýipdirler. Bunu Resulullah aleyhissalatu vesselam eşitipdir. Mübarek kellesine bir sargyjyk saryp, bir ýalyjyk daňyp minberim getirin diýipdir. Mübarek gerşine bir patu musafirati diýetişmahal patu musafirati ýal ýuqyjyk patu mübarek gerşine oklap minbere çykypdyr. Ey sahabalam kulak asyň diýipdir. Hewreden narahat bolupdyr. Şu bir neçelerinin aydan kefine goşun sürmäge 19 ýaşyndaky oglan yararmykam diye Peygamberimiz şonu eşitip narahat bolupdyr. Ohum aýdypdyr minberiň üstüne mübarek kellesine sargyjyk taňyp ýalyjyk çalyp mübarek kellesine ýalyjyk taňyp minbere çykyp aýdypdyr. Eyyuhan nas فما مقالة قد بلغتني عن بعضكم في تأمير أسامة. Ey adamlar diýipdir. Näme kep bolýar diýipdir, men bir neçäňizden eşitdim diýipdir. Usame goşun surmaga yaramar diýip aýdýan adam diýipdir. Wa la in ta'antum fi imarati Usama laqad ta'antum fi imarati abahu min qabli wa aymullah kana lil imara la khaliqan. Men Allah bilen and içýän şol oglan goşun sürmäge ýaraýar diýipdir. Allah bilen and içýän şol oglan goşun sürmäge ýaraýar diýipdir. Odol dädesi goşun sürmäge ýaraşýaly, şol oglanyň goşun sürmäge ýaraýar diýipdir. Şol oglan goşun sürüp bilmeýär diýen adam, onu odol dädesi de goşun sürüp bilmeýär diýdigi şoň diýipdir. وإن كان لمن أحب الناس إلي من قور يعني أغلالımdan şılığlan deyipdir. Silarsınız deyipdir. Qaw kefaydarsınız deyipdir. Usamen goşunu durmellal oğramalı deyipdir. Usame goşun menen oğramakçı bolýar. Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın hayır duasını alıp oğrayar. Goşun ýolla ýygyny öwürlýär. Odal tarihten habary bar adamlar bilýändirler. Resulullah aleyhissalatu vesselam merid hallyp ýygyny öwürlýär goşun.
Inniki heftelerde onu hizmetinize yettirer, ýöne häzir goşunyň gürrüňiniň ýyzyny alyp gideýli. Goşun galýar ta Abu Bekr Siddiq halafetde oturýar. Peygamberimiz Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam dünýeden geçenden 20 gün sonra Abu Bekr Siddiq Osamany çağırýar. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam dünýeden geçenden 20 gün sonra Osamany çağırýar. Ulu sahabalary da elam edýär, öňkü 3000 nefer teýýar bolsun, men Osamany ogratjak Peygamberimiziň ogradan ýerine diýär. Geçen heftelerde gurrun geçendir. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam dünýeden geçenne kan Araplan taýfalary murtet bolýar, yani dinden çykýar, kafir bolýarlar. Peygamberimiz dünýeden geçenne Mesihi Yahudiler bir dem alýarlar, güýj alýarlar. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam dünýeden geçenne Abu Bekr Siddiq ýygnaýa da adamlary Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam dünýeden geçenden 20 gün sonra mı berjek bolupdy. Ol zamaniki musulmanlar bir kışın giýjesinde göň güfürdäp ýagyn çofonsyz galan, pytrap galan goýun ýanyk bolup nämetçegin bilmeýän zamanynda. Tamam tarihlarda aýdýar, Resulullah aleyhissalatu vesselam aýrylan günlerinde musulmanlar bir göň güfürdäp kışın giýjelerini düzde çofonsyz galan goýun ýanyk pytraň ýaýran bolurlar diýär. Şo günlerde Abu Bekr Siddiq Allah'ın çağırıp mert bolup goşuny iýbermekçi bolýar. On bir tofar sahabalar aýdypdyrlar, sen şu goşuny nagat basym iýberýän, häzir döwrek pytrapdy diýipdirler. Abu Bekr Siddiq aýdypdyr, wallahi allazi la ilaha illa hu law taqattafani adh-dhi'ab wal-kilab lem arudda qada'an qada bihi Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Abu Bekr Siddiq'a aýdypdyrlar, ey halife diýipdirler, dinlen gowjetden. 3000 nefer Medineden adam ýeberjek bolýan. Döwreklerde kafirler güýj alywty. Gelip Medinany qyryp seni öldürüp gider de kafirler diýipdirler. Gurrun gaw düşünmeli gurrun ha. Peygamberimiz dünýeden geçenden 20 gün sonra pytraň bolup, ýaýran bolup qyrlan hinji ýanyk bolan zamana. Onu da Abu Bekr Siddiq goşun ýagnap ogradanna, ogratjak bolanna bir tofarla aýdypdyr. Näjire iýberjeksen diýipdir. Özüň bir neçe sahabeler bilen galjak, gelip Medinen tekilek giderli da kafirler diýipdir. Ey cemaatler, Abu Bekr Siddiq bir jogap beripdir. Altyn menen ýazyp goýmaly. Altyn hiç zatky ýöne altyndan adamlaryň akylyny iň ýokary kılat. Güýjüň ýetse jennetiň suwy bilen ýazyp goýmaly. Näme diýipdir? Beyik Allah bilen and içýän diýipdir. Eger siz ştadan gideňizde, bila halife galmaly Medine-i Munawwarada. Eger siz ştadan gideňizde, şu Medineň töwregindäki möjekli, gorkly, itli gelip meni diýdim etsekdi bolsa men siz ugradaryn, Peýgamberiň ugradan goşundy men saklamaryn. Mäkem arkaýyn bolun, ugramalsyz diýipdir. Möjekli gözleşip duran bolsa Medineň döwreginde, itli gözleşip duran bolsa, şu goşun çyksa Abu Bekri tamam Medine'de galan hele ýoglaň şoklar gelip diýdim etsekdi bolsa men iýberjek. Men diýdimliga teýýar diýipdir. Emma şu Peýgamberiň iýberen goşundy men saklamaryn diýipdir. Ugramaly hemmäňiz diýipdir. Resulullah'ın halifesi bolup emredýän ugramaly diýipdir. Peýgamberimiz baydygy eli bilen daňdy perçem, men näjire çödeýin onu diýipdir. Näjire elim barsyn diýipdir. Aham bir tofar sahabalar bir ýaşurrak sahabany beripdirler.
hi olmasa şu oglany ütkösün, bu mahal park etdi zaman diýipdirler. Beter oğlan molya diýipdirler. Peygamberimiz Ebu Bekir Sıddık'ın ýanyna gelip aýdypdyrlar, bolýa goşun gitse oglany ýaşarak birini goýjak dälmi diýipdir. Ebu Bekir Sıddık oturanmış, dik durup sakalından tutup utanmaýanmy sen diýipdir. Resulullah'ın tik goýan adamsın, men ne ýüz bilen çykaraýyn diýipdir. Usame farmanda bolup gider we sizi goşun sürüp alyp gaýdar bärik diýipdir. Haýsy ýüz bilen men Resulullah'ın tiken adamsyn çykaraýyn diýipdir. Näme diýäňiz siz diýipdir. 19 ýaşyndaky oglan baş bolup sizi sürüp alyp gitip geler diýipdir. 3000 nefer goşun menen Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'dan 20 gün sonra 19 ýaşyndaky Hazreti Usame goşun sürüp alyp gitýär. Ebu Bekir Sıddık Usame'nin kaptanından piyada bir tofar zatları yürüp ey Usame Allah'ın yadından çıkarma deyip tüyüz Peygamberimizin ediyen işlerini Usame'nin kaptanından piyada gidip ta Medine'den mahul da şerik çıkyanca zatlar tapşırıp baryanmış. Ohum Usame aydiptir ya halifete Resulillah imma en terkab ve imma en enzil. Utanyan niptir men diye men baryan sen etikdi piyade yürüyen diptir. Ya men düşeyin ya sen min sene diptir. Wallah leste binazil ve lestu birakib. Thumma qala astawdi'u Allah Ta'ala dinaka ve emanetaka ve khawatima amalika. Ey Usame bolmaz diptir. Hiç seni düşürmernipdir. Özümde minmernipdir. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Muad ibn Cebel'i Yemen'e verenni kaptan yürüyüp Muad'ı düğüsüne atına mindirip uğrattu deyiptir. Min Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın emrini sünnetini bitirip seni uğradarın deyiptir. Muad ibn Cebel'i Yemen'e uğradanını Peygamberimizin özü piyade yürüyüp Muad'ı düğüsüne atına mindirip uğrattı. Seni düşürmerin özümden minmerin deyiptir. Hoş Allah yarın deyiptir. Ey Usame dininde amanatında ulu koşun sana tapşırdım. Ve Huday sen akıbetin bir hayır etsin. Allah arkan olsun aman git deyip ulu koşunu yollattır. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'dan 20 gün sonra. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Usame 3000 nefer koşunu sürüyer. Ta dadesinin şehit bolan yerine çelli. Dadesini öldüren adamsını öldürüyer. Ey cemaatler, ey Müslümanlar, la ilahe illallah Muhammed Resulullah deyip aytýarlar. Ne kadar gen zat Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam mübarek ömrünü 13 gün maqaş olur iyi veriye. Adam heyran qalýar, näme diýip iyi verdi kanson diýip. Şu qoşun yine iyidini urlýar we Ebu Bekir Sıddık sonam ýollaýar. Inni hikmet ýüze çykdy. Eger şu qoşunu Ebu Bekir Sıddık'ı yollamadık bolsa ve Peygamberimiz de şonu başlamadık bolsa şu mesirde şu yolun uğrunaki Arapların hemmesi iyidine vurulacakmıştık, kafir olacakmıştık. Muhammed dünyadan geçti, ay näme düweli de önküğünümüz diyecekmiştik. Şu yolun uğruna tamam Müslümanlar ha önkü dinimiz, önkü Müslümançılığımız mekam olun deyip arka olmağa sebep bolupdur. Önkü imanına durmağa sebep bolupdur. Bir hikmet iş yok ahim. Bir hikmet meger zat bami dinine. Meger hikmetsiz delilsiz zat bami dinin gürrüğünne. Adam fakir öyle edil, hemme da haklı bilen çatıp bilmeyer ahim. Qaytay deyin, şu koşun şu tak sürülmedik bolsa, şu koşun şu tak iyi verilmedik bolsa,
Terruma var yança şu mantagada kan adamlar dininden çıkacakmıştı. O tayını saplap salamatlık bilen ulu jeng bolmaýar ýöne saplap 3000 nefer koşunu iyidine öwriljek bolanna 19 ýaşyndaky sahaba Hazreti Usame ibn Zeyd radıyallahu anhuma näçe nefer atly diýelini yetin Medine bilin salym gelýärligimizi habar beriň diye. Ewat edip iýbertdir olar, mukaddeme edip iýbertdir. بعث أسامة رضي الله عنه مبشرا إلى المدينة المنورة بسلامتهم وخرج سيدنا أبو بكر الصديق رضي الله عنه في المهاجرين والأنصار يتلقون أسامة ومن معه رضي الله تعالى عنهم سرورا بسلامتهم. قليب أبو بكر الصديق ey Resulullah'ın halifati Usame 3000 koşun menen salamatlık bilen dinin şevketini, kudretini, azamatını kökülüp salamat gelýärler dipdir. Medine-i Münewwere'de kalan sahabaların hemmesini Ebu Bekir Sıddık yanına alıp Medine-i Münewwere'den mahul çıkıp evlerinden çıkıp kucaklaşıp sagaman geliniz mi deyip Medine-i Münewwere'ge Peygamberimizin mescidine gaşyn gelip 2 rekat namaz okuyup täbil alıp hemmelerini öýlerine gaşyn ýollapdyr. Inhe Peygamberimizin ahirki ömrünün ýagdaýlaryna Usameň gürrüňleri boldy. İnşallah inniki heftelerde Allah'ın köklemegi bilen iyidini alıp gider. Yaradan Allah gorsaňyzy, öýleňizi nur imanından dolu etsin.